Türkmenistanda goğuça we şaly ekilen meýdanlarda ösüş suwlaryny tutmak we ide işleri dowam edýän mahaly Lebap vilayatynyň Çärjew etrawynyň kärinneçileri ekerançylyk suwlarynyň ýeti-ýetmezçiligi bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Bu bökdünçlikler kärinneçi daýhanlaryň arasynda uruş dawanyň ýyl-ýyldan ýüze çykmagyna getirýär. Howanyň temperaturasy gündizlerine 40 gradusa golaýlaýan şu günlerde goğuçanyň ösüşi üçin uly mukdarda suw gerek bolýar. Ýöne ýaplarda suw ýok, şaly meýdanlaryny suwarmaga hem suw ýetmeýär. Daýhanlar suwun üstünde öz aralarynda uruşýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 7 awgustda sebitden maglumat berdi. Çärjewli kärinneçileriň bir näçesiniň aýtmagyna görä suw ýetmezçiliginiň ýetileşmegine gyş paslynda ýaplaryň talaba laýyk däldi, başdan sowma gazylmagy sebäp boldy. Ýaplar çaly gazyldy. Munyň sebäbi tehnikalaryň köne bolmagy bilen baglanşykly ýabyň golaýynda durup, olary düýpli gazmaga tehnikanyň güýji ýetmedi. Diýip Çärjewli daýhan belledi. Mundan başga kärinneçiler soňky 2-10 ýylyň dowamında ýaplaryň amy derýadan akyp gaýdýan ýerinde suw arasalaýjy nasoslaryň ýokdugyny we munyň ýaplaryň gumdan dolmagyna getirýändigini hem belleýärler. Şu sebäpli derýadan akyp gelýän suw arasalanmaýar we bu ýaplaryň bir aýyň dowamında çägeden we gumdan dolmagyna getirýär diýip Çärjewli daýhan aýtdy. Daýhanlar ýerli oba hojalyk resmiýetlerinden kömegiň ýokdugyny belläp, suw ýetmezçiligini öz başda çykalga tapmaga çalyşýandyklaryny aýdýarlar. Olar öz maddi serişdeleriniň hasabyna tehnikaları hakyna tutup, goğuça we şaly meýdanlaryna barýan ýaplary gazdyrýarlar. Käbir daýhanlar suw nasoslaryny gurnap, goğuça we şaly meýdanlaryny suwarýarlar. Häzirde suw akýan deýkeşlerden nasos arkaly suw alyp şaly meýdanlaryny suwarýan daýhanlar hem bar. Şol sebäpli kiçi deý ýaplarda suw çekildi. Mundan 3 aý öň ýaplarda deý suw bolan bolsa, häzir şol ýaplar takrap gurap galdy. Diýip habarçymyz aýtdy. Azatlygyň ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň oba hojalyk resmiýetlerinden kommentari almak synanşyklary başa barmady. Türkmenistanda döwlet tawşyrygyna girýän oba hojalyk ekinleri ýetişdirilende döwlet daýhanlaryň suw, dökün, tohum we tehnika üçünçülük meselelerini öz üstüne alýar. Öz gedeginde daýhanlar özleriniň kärinde ýerlerinden bellenilen möçürde hasyl almagy we alan hasylyny döwletiň kesitlen narhyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Muňa garamazdan kärinneçiler özleriniň tehnika, suw, tohum we dökün üçünçüliginiň yaramazdygyny, bularyň köplenç hasylyň pes bolmagyna getirýändigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Kärinneçiler we türkmenistanlaryň ençemesi şu ýyl ýurtda suw üçünçüligi bilen bagly meseleniň öňki ýyllar bilen deňeşdirilende hasta yaramazdygyny apreliň başyndan bäri habar berýärler. Türkmen häkimetleri we berk döwlet gözegçiligindäki medeniýet serişdeleri ýurtda suw serişdeleriniň rejeli peýdalanylmagyny gözegçilikde saklamak meselesini wagtal gozasalar da suw üçünçüligindäki problemalary açaçan boyun almaýarlar. Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedow Täjikistanyň we Özbegistanyň prezidentleriniň gatnaşmagynda 4 awgustda Aşgabatda geçirilen 3 taraplayın sammitde suw serişdelerini rejeli dolandyrmagyň gurallaryny kemale getirmek meselesiniň wajypdygyny nykdy. Gurrun hususanda suw taşytlaýjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, değişli suw hojalyk dehgalaryny döwre waplaşdyrmak, beýleki değişli çäreler hemde biziň ýurtlarymyzyň suwa bolan isleglerini dolu derejede we özara bähwitleri nazara almak arkaly üpçün etmäge mümkinçilik berjek tehnologik çözgütler barada barýar diýip TDH habar berdi.